Menin üstüme Akvel Sapar diýilýän adam, Murat Gurbanowyň ýanyna oturan adam birleşeliň diýilýän gepleriň hemme şu agdalýan nemelen gelip çykýan ýerem şol adamdan gelip çykýan bolmaly. Şol adam menin üstüme bir topar hapa goýdy. Indi gelip şonuň adyndan gürläp birleşiň, näçe birleşiňiz, birleşmeseňiz düşman hasap etjek diýen adamlara ýüzlenýän. Men şol adam bilen indi birleşmelimi? Nese soru. Aýdaly şol Talip diýilýän oglana ýüzlenýän men şu taýdan. Seniň bagyňa aýallaganyňa diýip aýdyn. Aýallaganyňa Azerbaýjança bajy bolýar da, aýallagan bolýar. Seniň aýallaganyňa biri şoň ýaly maşinistwada üstüne töhmet atsa, kuntu jelep diýse, maşinitsa pul alyp gaýtdy, bir topar adam çürkak gaýtdy diýip üstüne töhmet atsa, sen şol adam bilen gaýdyp salamlaşarmyň? Mene şu Talipçi giýmede soraw berýän.